Hormatly prezidentimiň ýyzygderli gollawna erginsiz aladalaryna guwanýan kärhananyň halyçy gelin gyzary ene mamalamyň döreçilikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip sunugy derejesine çykarlan halyçylyk senedini ösürmekde we kämilleşdirmekde tutan ýerlik bilen özleriniň münasip goşunklaryny goşýarlar. Geçen ýylyň jemleri boýunça halyç çeper halyçylyk kärhanasyna 20.705.998 manatlyk iş ýerine ýetirli. Şonu haly we haly önümleriniň 7.194 ýene dördül metri taýýarlanýar. Kärhanada ýürüýte buyurmalar esasyny halylaryň durly görnüşleri, esasen goşly göllü ak we gyzyl halylar dokulýar. Şonuň ýalan buyurujylaryň sergatlaryna laýyklykda bu ýerde durly ululukdaky beşir göllü ýaprak, derweze göllü tebigatyň keşfi şekillendirilen iki tarapam göllü halylar, şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlanýar. Kärhananyň hünärmenleri milli boýsunçymyz bolan türkmen halylarynyň gadymdan galan nuskalaryny dekeldip, täze nagaşlary we gölleri döretmekde halyçylyk sunugyny kämilleşdirmekde erginsiz zähmet çekýärler. Türkmen halysy halkymyzyň medeni gymmatlyklarynyň iň esaslarynyň biridir. Halyçy ene mamalamyz köp asyrlaryň dowamyna bu inçe sunugatyň öz boşly aýratynlyklaryny saklap gelipdirler. Mehriban zenanlarymyzyň, gyzgenlemimiziň söýgüsi, ihlasy, ýürek mehresiniň ajaýyp halamyzyň gölleri, nagaşlary bir-birinden owadan hem depesir. Asyrlaryň jümüşinden geç gelen ajaýyp halylar öz nagaşlaryna halkymyzyň geçmişini, eslek arzularyny, ruhy ahlak gymmatlyklaryny şöhlendirýärler. Haly dokulyny oňa salýan her bir nagaş öz boşly manyny aňladýar. Halyçy gelin gyzar 10 barman hünärinin kemal tapan, gözellik bilen haýran galyrýan depet haly önümleriniň önümçiligini giňden ýoly goýmagy uly mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.